Köp aýalylyk bolanda näme bolýar? Köp aýalylyk üçin nähil jogapkärçilik güýde çykyp bilýär. Hormatly raýat. Türkmenistanyň jinaýat kanunçylygynyň kadaryna laýyklykda köp aýalylyk gadagandyr. Hemde munyň ýaly etmiş üçin jinaýat jogapkärçiligi gödüňde tutulandyr. Türkmenistanyň jinaýat kanunçylygynyň kadaryna laýyklykda köp aýalylyk diýilip hasaplanmak üçin bir erkegiň bir hojalykda iki goşandan hem köp aýallar bilen bile ýaşamagy, hemde olar bilen bilelikde umumy hojalygy ýöretmek zerurdur. Şeýlelikde Türkmenistanyň jinaýat kodeksining 167-nji maddasyna laýyklykda köp aýalylyk, ýagny bir hojalykda iki ýa-da bir näçe aýal bilen bile ýaşa, umumy hojalygy bilelikde ýöredeni bellenlen binýatlyk mukdarynyň 20-sinden 30-syna çenli meçherde jerime salynýar. Ýa-da 2 ýyla çenli möhlete düzüçi işlerini işletmek cezasy berilýär. Hormatly adamlar, Türkmenistanyň maşgala kodeksining 50-nji maddasynyň 3-nji bölügine laýyklykda er aýal maşgalada öz gatnaşyklaryny özara hormat goýmak we özara kömek bermek esasyna gurmagy, maşgalanyň abadançylygyna we puktulandyrmagyna ýardam etmegi, öz çağalarynyň maddi hal ýagdaýy we ötüş barada alet etmegi borçlylyk barasynda nyktalandyk barada bellemek bilen agdaran soraglar boýunça hukuklaryňyň netijeli durmuşa geçirilmegini üçin etmekli üçin adwokatlaryň hyzmatynyň peýdalanmasy maslahat berýär.